Şol yerden gıyratın jılawny niresin aşyk aýdyň pir diýip şäher wassan ýurduna garşy deňläp tutuberdi. Adetli köp beridi birini çoğun yol yürüydü. Şol barışına şäher wassan ýurdunun bir ýançetine maryp bir howluda gelip düşledi. Bu howlynyň eýesi bir ýaşul kähuda adamda ılgap meýdana çykdy. Ha, işikde bir atly dur görse munyň geyimi gatyp belen yaraglar diýsen gatyp belen munyň bu adam biderek adam bolmaly däl. Owa bu bir ýurdun hany sultany bolsa gerek. Men muny bir hyzmat etmäýin diýip, ha ýagşy ýigit atdan düşdi, muny mihman aryp göregler tab gün matandan Tangatınca hizmet etti. Ali Asul men sen öýüňde şu atym goýup gitjek. Şu atym gelinçem temresin emma horlanmasyn atym horlanan men ölenim ýagşydyr. Ine bu da atymyň impulu bolsun diýip bir çaňal teňäni Asulyň öňüne taşlap, öz hem agyr geyimlerini, belent geyimlerini, agyr yaraklaryny şu ýerde goýup ýek taýçaň. Aşyk aýdyň piriň huzuruna garşy gaýdy berdi. Şol gelişine ine geldi aşyk aýdyň piriň howlusuna golay. Görüň içinden oýlandy. Men bu aşyk aýdyň pir diýip muny tanaman bilmän dogry kapsyndan gelip otyryn. Şu pire men sowal berip görýän, sowallama jogap berse hyzmatyna deýin bolmasa, pirem alara goýmaýyn, özüm alara galmaýyn. Şu ýerden çyk ýylyma gaýdy bereýin diýip gele gelmäne. Görüňli be hakdan inen 5 närsäniň odal başda seri nädir? Dördü dilli biri dilsiz başyn nägip peri nädir diýip ýygran wagtynda aşyk aýdyň pirem içeride oturan ýerinden asmandan inen gara gazmany goluna alyp, hakdan inen 5 närsäniň odal başy bismillahdyr. 4 kitabyň biri Kişwer, biri Cebrail peridir diýip görüňli ben sowalyna jogap berip, şu ýerde iki sowaly jogap ýagly bagyr gulfy kilt 5 kelime söz aýdyşar boldular. Görmek näme aýdarlar ha? Hakdan inen 5 närsäniň omal başda seri nädir? Dördü dilli biri dilsiz başynnaky peri nädir? Başynnaky peri nädir? Hakdan inen 5 närsäniň omal başy bismillahdyr. 4 kitabyň biri Kişwer, biri Cebrail peridir. Biri Cebrail peridir. Beşten ýokary mescidiň mehrabı nädir? Onun içinde kımırgın adı nedir, imi nedir? Beşten ýokary mescidin mehrabı birdir. Onun içinde kımırgın adı käbde imi nurdur, adı käbde imi nurdur. Ol kimse otyrlar törde magripe saçarlar ýurdan. 40 jyl tencem bolan ýerde diliniň ezberi nädir? Derwişler otyrlar törde magripe saçarlar ýurdan. 40 jyl tencem bolan ýerde hakyň lutfy ezberidir, hakyň lutfy ezberidir. Ey aydın diyerey anne canım, vefası yok bu cahanın, vefası yok bu cahanın. Adam ata hovenenin hem atası hem eridir. Ah yarey, gel yarey, hey, adam ata hovenenin hem atası hem